Nimel şol inimede öden bir düşünjeli sowatly inim şol oglan. Öde barada ýaňy ýakyn çykyş edenle menen ha daşary ýurtda olimpiada gatnaşyp Türkmenistanyň abryny goradym, birinji ýer aldym diýip bir predmetlerden. Bolýa biz bugun ýa siziň bilimiňizde de düşünjeňizde de ýöne tiýasy meselede gynansak da janynym. Siziň täp öwrenmeli adyňyz gaty köp. Düşünmän körek-körlik bilen häzir hereket edip bar siziň edýän şagyrşyňyz özüňizde öz aýyňyzda paltany urmak bolup görünýär häzir. Näme üçin? Sebäbi biz el çarpdyk diýäňde. Halkyň adyndan gurulamagyň, hiç saçan halkyň adyndan gurulamagyň. Men olar ýallarda hiç saçan el çarpan adam däldirim. Menem maşgalamam, men dosýarlarymam eginleşlemem hiç saçan. Eger sen el çarpan bolsaň, ýa sen eniň ataň el çarpan bolsa, onda ötünç soru. Sen onu ötünç soramali. Ýöne men şo döwürde Adatlyk radiosyna işläp, şolaň hukuky barada men kärdeşlem gowtudurdy. Bir ýerde şolaň hukugyny gorap çykyş eden bolsa, şo Adatlyk radiosy sebäbi şo döwürde Adatlyk radiosynyň başga türkmenliğine çeşmede ýokdy. Şulatlar barada maglumat berýär. Ünseriň saparaga näme diýär? Bizim gadrymyz bilýärmi? Saparaga diýär bular toý etdiler diýär, men garyndaşlam tutulan ölenler. Ana şoň aýdýan zady bar. Jenaýat jogapkärçilik şol. Şol jenaýat şol. Adama bara, adamyň mertebesini kemsitýän zady diýär. Elinde de faktam ýok. Bize oň maşgalatyny aladasyny edip, näçe ýyldap şu çaka çendim. Şolaň ýitirilen dogan garyndaşlarynyň aladasyny edip, dünýä jar edip oturan şolara Adatlyk radiosy. Bulam eden ýagşylygyň üstüne täret etmek ýaly bir zat edýär da. Siz hem awadyňyzy açyp ana şoň diýän zadyny hakykatdyr diýip kabul edip oturýarsyňyz. Siz bilen dokda bolýan zatlar. Biljek bolsaň bar arhivde hemme zat durany. Adatlyň bu arhivinde dur beýleki opozisiýon ýa-da alternativ saýtlaryň arhivinde dura. Bizim beren materiallarymyz. Näme üçin 10 ýyl gadyr bilmedi hereket edýär saparaga. Näme üçin? Sebäbi siziň akly, siziň äder beýniňizde täsir etjek bolýar. Özüne pida edip görkezmeli, ejir şeken edip görkezmeli. Indi maňa käýemäň, menden hiç de talap etmäň. Şoň aňyrtynda şo ýatyr. Ya oň aýdýan zady ma ýalan. Adatlyk radio toý etdi diýär. Hani getirsin indi siz şoň ýerine ýerjiler ýok, mende talap edin.